Kursaklarına eciz ve mehriban ýüreg urýandığına garamazdan durmuşymyzyň esasy agramy zenalarymyzyň egindeligini unutman. Naharyň tagamyndan başlap durmuşyň iň süýji tagamlary olaň elindedir. Adamzadyň esasy gözelligi olaryň geyimlerindedir. Geyimlerimiziň gözelligi bolsa, olarsyz asla mümkin däl. Çağa gülýän wagt has süýjidir. Ol gülkülen açary bolsa, zenalarymyzdadyr. Dünýäni arasda saklap bolmazdy, egerde olar bolmasa. Biz olara eciz diýmäge öwrenşipdirsiz. Ota tandyrdan çörek alyp çykmakda bolsa, olar atla kıyçylyk görenoklar. Dünýäni gözellik halat edýär. Gözelligi bolsa, diňe odan ýürekli zenalarymyz berip bilýär. Bayramyňyz gutly bolsun, mehribanlar.